Ha, salowaleýkim Sapar aga. Waleýkim, Halmyrat gurgunmyň? Nähili? Hudaýa şükür. Şükür, şükür, bir tap bar. Internetiň nädýär? Nädýäň? Internet şu mahala biraz ganymat gündizkä seredeniňde. Tüpeň däl. Tüpeň däl ýaşuly. Borda. Sapar aga, sorag-a kän aga sen özüň haýsy gerek saýlap al, hany bir topar meseleler bar. Indi şol Türkiýede kileläp satyp başlapdyrlar diýýärmi näme manady. Hawa, menem neme etdim, gördüm. Men saňa bir täzelik aýdaýyn, gowy täzelik. Hawa, Berdi Berdimuhamedow Gurban geldi. Gurbanguly. Gurbanguly. Hawa, bagyşlar. Ýoldaş prezident bagyşlar. Hawa, neme YouTube'da akkaunt açypdyr. Menem onunjy bolup, ýaňky neme boldum. Ba. Hawa, senem neme, neme, indi gürleşip başlarys ýuwaş-ýuwaş. Birinji etaba bar. Hany oňa linkini ugrat, menem ýazylaýyn. Ýok, adyny ýazaý. Ýaňky Gurbanguly neme diýip özem açyk, özi açypdyr. Öz ady neme bilen, öz ady bilen suraty zadam bar. Hawa, seň saýtyňam bar, meňkem bar, onuň beýleki ýaňky türkmen nemeleň hemmejesi bar. 9-10 sany. Hawa, o-da bize maňa-da medlem bolupdyr, onnoň menem ýaňky neme sylag-hormat höküminde menem medlem boldum-da. Ana, şeýleräk, Halmyrat. Biz indi elektron demä geçjek ýuwaş-ýuwaş. Belki-de soň gürleşip Sapar aga sesiň kesildi. Arkaýyn ses. Sapar aga. Bizi seredýäne nä Sapar aga. Subutnamasy. Sesiň erbet gelýär Halmyrat sen. Ýaňy sen arasynda seň sesiň bölündi menä asla eşitmedim ýöne seňki eşdilýändirde özüň eşidýäň dälmi diýýän zat. Meňki meňki gowy Halmyrat men eşidýän. Bolýa seňki tüpeň bolsa men diňläbererin aýdyber ýaşuly. Gowy ine neme men saňa başga bir ýaňky gowy zat görkezeýin. Nä dem edip bilýärsiň. Hany seret Sapara. Aha, ine. Ine tapdym Halmyrat. Tonnalap Türkmenistanyň puly satylýar. Ine bir saýt. Sesi gelenok. Özem uly-uly möçberde. Häzir şu reklama geçdik. Reklamalara baranda her kim bir zat satjak Halmyrat bu dünýede. Hawa. Biri manat satýar. Ine ne gözel türkmeniň manady. Hawa, ne bu bu biri 7-8 ýerde satylýar-da. Bu-da biri. Türkiýedemi? Türkiýede başga ýerlerde-de bolmagy mümkin. Biz ýö men ýöne şu tapanlam da ine seret bu paçkalar demesine seret bir çemodany iki çemodana sygjagam däl bu tonna konteýner bar diýýär-de. Ine 70 70 dollardan müňlemesi. Kileläp satýarlarmy? Ýok, sanly nemesi bar, manat satylar diýýär, nol 77 dollar. Ine. Bu sanyna seret, nemesine seret, dag ýalak. Dogry Sapar aga. Hawa, buny buny aýraly lany adam ýalak gürleşeli. Bu näme diýmek Halmyrat? Bu ýaňky bir falşiwka bolsa döwletiň howpsuzlyk nemeleri bar. Şeýlemi? Olar Hawa. Sen başga döwletleň pul satylyp ýörlenini gördüňmi şeýdip tonnalap? Aý ýok aslynda ýok beýle zat. Hä? Oho, ýene-de biri çykdy gapdalymyzda. Ýaňky köne nemeler deme diýä, ýaňky ýutubdan. Wot neme bu gaty bir geň zat-da. Ol ýaňky sahta däl bolsa, ýaňky falşiwi däl bolsa, onça obýomdaky pul o taýyp nädip barýar? Ýurduň daşyna nädip çykyp bilýär? O ýa dip poçta bilen gitmeli, spes poçta bilen gitmeli. Şeýlemi? Başgaça pul daşalyp ýörlen nemesi ýok-a. Dogry Sapar. Hä? Hakyky. Ol puluň kontrolyny kim ýapýar? Döwletde. Merkezi bank. Şeýlemi? Ol isledigiçe-de pul basyp bilýän bolsa, hä? Indi buň nähilek bolmaly, ykdysady kanunlar demeler boýunça monetizasiýa eýle-beýle zatlary bir gyra süýşüreli professional demesini. Ýöne durmuşa geçirip goýar görerler. Ine seň bir firmaň bar, önümçilik öndürýäň, şeýlemi? Pul gazanýaň. Ýa bir million gazandyň diýdä men uslovno aýdýanda. Onnoň sandygyňdamy, kassadamy, bankdamy bir ýerde goýýaň. O puluňam kursy böküp dur iki ýana. Hä? Onnoň bu pulam kim näçe basýanynyň hiç kontroly nemesi ýok-da döwlet islänini basyp bilýär. Şular ýaly kontroly daşyna çykyp bilýän bolsa bu aňyrsynyň bir zady bolmaly-da. Ondan halk işläp ýör, aýlyk alýar, günlük alýar, ol bäş çaý gazanjak bolup jyrjaşyp neme edip ýör-de. Ana, basyp berer, näçe berende, oň hümmetem ýok, zadam ýok. Döwletiň içinde öne iki sany beýik prezidentler geldi-de, 25 ýyldan gowrak. Ýaňky şu pul sistemasy hiç üýtgemedi-de, elmydama şular ýalak-da. Özem beýik ýöne prezidentlerem däl. Beýlekiler ýöne prezidentler buny oňartdy-da. Şwesiýanyňky beýik prezident däl, ol pullar zatlar ýerbe-ýer. Şwed krorasyndan başga döwletde tonnalap satylyp ýörlenine gabat gelýän däl. Hiç döwletiňkä-de men-ä gabat gelemokdy. Şular ýaly pul satylyp alnyp ýörler. Onnoňam bu ýaňky daýhanyň ýa seň meň edip biljek zadymyz däl-de. Buň içinde hökman KGB-sam bolmaly, tamožnýasam bolmaly, Merkezi bankam bolmaly. Hä? Olaryňam hemmejesi ýaňky Dogry. prezident diýlen bir ýigide bagly. Şeýdämi? Ýaňky bularyňam başlyklaryny goýup aýryp bilýän bolsa şuňa bagly boldugy-da. Onuň bu döwlet nähili döwlet? Çadyr döwletmi? Ýa bu adam ademe däl. Ýa döwletmi? Diýle sorag ýüze çykýar-da. Bu allanybam şu döwletmikän diýip allanybam 5 millionmy, 3 millionmy halk owo zähmet çekmeli. Pagta ýygmaly mysal üçin. Hä? Ondan bularam ýöne kagyzy basyp saňa şeýdip neme isledigi neme. Oň ne gymmaty bar, ne nemesi bar-da. Pagtany gü neme güýzden sürüp başlaýarlar. Indiki güýze çenli oň hak keşdegi kredit ýa şolar ýalak zat bilen neme geçýär-de. Oň hakyny o dekabr aýlarynda zordan alýarlar-da, noýabr. Yani şolary nätmeli? Ol nädip ýaşamaly bu adamlar, nädip işlemeli, nädip hak gazanmaly, ýa puluň şundalak bolsa, munam düzetmeýän bolsalar. Ol telewizora çykybam ine beýik Arkadag ýa ýeleki, beýleki şu zatlar barada gürrüň etseler bolmaýarmy hatda? Hä? Ne ikimiz görüp gürrüň edip otyrys-da bir watandaş ýalak bolup. Özüm geň görüp, men ýöne gaty geň gördüm-de. Ukrainada satyp böler diýýär şunda-la. Belarussiýada-da satýarlar. Orsýetden habar alamok-da. Maňa şulaň biriniň demesini sylkasyny Ukrainadan iberdiler-de. Nä? Biz döwlet adamlar biziň döwletimiz bar diýip ynanyp ýörler. Bu adamlar pul üçin işleýär, başga neme däl, ýöne gününi görmek üçin. O puluňam ýagdaýy şu. Bunam ýaňky ýöne raýat edip bilenok, mümkin däl. Seň meň edip bilmän ýa orta gurupdaky çinownigiň edip bilmesi. Biz ýalak watan duşmanam edip bilenokdy. Menem neme ýa türkmen manady bilen nemem ýokdy. Ha? Dogry Sapar. Ne? Ne? Dogry. O ne beýiklikleriniň ölçegimi, nämemi bir pul diýlen zat kaznede, näme kaznaçeýski näme diýip öň demelerde ýazylýar-da, ors manatlarynda zadynda. Bula deme sowet nemesi dargajak bolanda şular ýalak zat bolýar-da. Men Moskwada iki sany KAMAZ-yň üstünde puldan doly KAMAZ-yň üstünde o ýedi-sekiz sany awtomatly oglan bilen şony şo deme banklara yzyna berjek bolup on-onki gün boldum-da. Beýleki oglanlar-a bir aý ýatdylar. Ol ýaňky Türkmenistana bir eşelon bir neme pul iberipdirler, erteden pullaryny çalşyrdylar-da Orsýet. 91-demi, 92-demi ýadyňa düşýändir. Nä ýaňky bir ýurt dargajak bolanda şeýdip dargamaly. Meň pikirimçe. Bilemok. Bular ýalak nemede hiç ýaňky önümçilik işleme mümkinçiligi ýokdur. Hususy edaralaryň işleme mümkinçiligi ýokdur. O sen näme boljagyny bileňok bu puluň. Pulmy ýa kagyzmy? Ha, bular para alanda dollar alýarlar. Bular akylly. Ýaňky uniwersitete girjek bolanda-da para alýarlar. Ýaňky dollar alýarlar-da. Türkmen manadyndan para alýan däldir. Milislerem, KGB-şniklerem hemmejesi. Ýok, hiç kim. Gökje kagyz diýendirler. Bu ýagdaý gaty gaty interesny. Men öň Türkmenistan bilen gyzyklanamokdym 15 ýyllap. Ne sen meni neme ýaňky dopros edip başlanyňdan bäri neme diýende biraz göz gezdirýän. Gaty gyzykly zatlar çykýar Halmyrat. Men bu zatlardan ýa eýýäm uzaklaşypdyryn. Maňa bir tüýlek gaty geň gelýär-de. Bu döwletmi diýlen sorag orta çykýar-da. Gaty gaty gyzykly. Men bu kommentirudem edip bilemok-da, ýaňky bu niresinden başlamaly. Birinjiden bank diýlen zat ýaňky hökümediň elinde bolmaly däl, ol özbaşdak bolmaly. Hökümediň elinde bolsa, onda şular ýalak zat bolup bilýär-de. Bas diýse basar kagyzy. Ýaňky demäň gymmaty, puluň gymmaty kagyzyň, kraskaň, boýaň, onnoň şol serwisiniň gymmaty bilen-de. Ýöne türkmeniň manadyny başga bir ýerlerde ýapýardylar-da, öň men ýadyma düşýär, Angliýadamy bir ýerlerde. Hawa. Nä? Şular ýalak ýagdaýymyz bar. O demedäki gara kurs, ak kurs, ýaňky bazar kursy, ofitsialny kurs diýilýän zadam elmydama bar-da şu 25 ýyl bar bolsa şu Türkmenistan Altyn asary bilen, nemesi bilen şu iki kursam şoňa şondan bäri bar-da. Hä? Bu bir kurs bolan wagty ýöne bir aý, iki aý, bäş aý, alty aýdyr şeýle bir periodiski şundan. Bunu näme üçin edýärler? Men şoňa da bir bu aňyrsynda bir ullakan zatlar ýatyr-da. Bir topar adam elbetde bundan uly-uly pullar gazanýarlar. Ýöne bu zatlara seretmeli adamlaram bu zada seredenoklar. Seň meň yzymda ne ikimize ýa biz ýalak ýa adamlaryň telefonyny neme edip gorkuzyp neme edip gowy. Hä? Gyzykly zat hä? Halmyrat. Gaty gyzykly. Sapar aga, ýadyňyza düşýärmi şol 91-nji ýylda, 92-nji ýyl başynda şol SSR ýykyljak, ýykyljak döwri şo bazarda jygyrlykda daýzalar şo Türkmenistanyň institutlarynyň diplomlaryny şol öme bazarda satardylar. Ine, taýýar diplom diňe familiýaňy ýazaýmaly. Şol gol şekil hemmejikde şo gazanç etmek üçin. Indi bularam şo ýykyljak ýykyljagyň üstünde şol manatlaryny çykaryp tonnalap satýan bolmaga çemeli. Ýurduň içinde ony edip biljek däl. Sebäp ýurduň içinde etseler o özleri onuň halkdan soýup oturan dollaryny halk berjek. Onuň üçin ýurduň daşyna çykaryp Sesiň kesilýär Halmyrat sesiň deme diýýär men. Daşyna satyp mümkin. Mikrofonyňa seret Halmyrat sesiň kesilýär eşdemok Halmyrat. Men gürläýin sen seni eşdemok Halmyrat. Eşitmedim ýaňky nemäň bolýun deme. Aýdyber men diňleýän. Aýdyber men diňleýän. Halmyrat, ýaňky okuwa girenlerine pul alýarlar-da. Institutlar, Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlary. Özem dollar alýarlar. Onnoňam falşiwi neme berýärler. Ol ýaňky bilimsiz diplom bereniň içine ýene-de o taýga men bäş ýylam gatnaýan hiç bir bilimem alaňok-da. Olaň bilim ýaňky ýapyk obşestwoda informasion wakuumyň içinde ylym bilim bermek mümkinçilikleri ýok-da. Sebäbi türkmen dilinde ýaňky ylmy baza ýok-da. Kitaplary, görler, läherleri, internet diýlen zadam ograniçenny, ýapyk diýseňem bolýar. Hä? Onnoň bularam okudan bolýarlar ýalanjykdan. Ýöne puly çyn çyn pul alýarlar-da. Dollar alýarlar. Özem ýa daşary ýurt uniwersitetleň bahasyndan gymmat. Bular 15 müňem bar, 20 müňem bar. Men nyrhlaryny bilemok, ne ildeşler haýsy institut näçe durýanyny ýazyp berseler. Hawa. Ha, şoň özi eýýäm moşenniçestwo-da. Owa men okuwa ýaňky pul berýän, ýöne sen garşylygyna ylym bermeli. Bilim bermeli, bilgi bermeli. Ol bolmasa meni soýan ýalak bolýar-da. Ol ýöne kagyzyňy formalny Ne işe ýaraýar, a? Türkler şeý diýýär, ne işe ýaraýar diýýär. Türkmenistanyň ýöne ýeke ýöne ýalan sözleme däl, hemme zady ýalan bu. Halmyrat. Bar zady ýalan. Men şu aýdýanym gaty dogry. Hamir maýerleri ýalan. Bu bir maksat bilen edilmeli. Onu halk nädip çykyp gitmesin daşyna. Sen akylly bolaňda-da ýa saňa hiç zat diýmänlerinden ýöne işläber diýip düzgün tertip bolanda-da. Puluň ýagdaýy şunalak bolsa işläp bolanok-da. Ne? Ne şu zatlary adamlar gürläp, gürläp düzetmeli. Başgaça o prezident erbet ýa neme diýeniň bilen däl, demedi döwlet gurluşy ýok. Düýbünden. Ne bir adamlyk döwletleň ne boluş ýagdaýy. Çadyr döwletem däl, ol ýaňky o beduinleň nemesine çadyr döwlet diýilýär-de. Biz şoň ugrunda-da däl, şolaň pullary, nemeleri hümmetli. Ýa bir hasap kitaplary bar-da, hümmeti neme diýýänem bolsa. Meň üçin gaty geň Halmyrat. Ýene-de Sapar aga. Indi indi düzeldi şu wagt. Halmyrat sen gürle sesiň gowy gelýär şu wagt. Şolar. Ýeme Sapar aga hakykatdanam şol hüm eger aýdaýlyk döwletiň walýutasynyň hümmeti bolmasa onda ol döwlet bolmadygy-da. Ýa şol walýutaň hümmetini goramaýan hökümet bolmasa ondan hökümet bolmadygy-da, ol bir kagyz-da. Ol daýhan diýýän indi bir ýylda bir gezek dohod berilýär, onam güýz eline alýança oň hümmeti hem bäş esse, alty esse ýok hümmeti gaçýar, ondan näme satyn alsyn oňa indiki ýyl. Ol manat atly daýhan pyýada diýen ýagdaý emele gelýär. Hiç haçan bu inflýasiýany ýeňip boljak däl. Ýok, bu bir normal şekilde bir döwletde inflýasiýa bolup biler, Halmyrat. Ol bolýan zatdyr. Ýöne ol uly inflýasiýalar bolanda elbetde o taýda resessiýa gidýär, neme gidýär, o taýda döwletiň nemeleri köp firmalar batýar, neme edýär. Ýöne onda-da bir ýaňky pul regulird edilýär-de. Merkezi banklar bardyr, nemeleri bardyr. Welin ýöne bärde hiç düzgün ýok. Basasy gelen puly basyp, o daşynda biri tonnalap satyp ýörse sen bärde neme ýa pul politikaňy ýöredip bilmersiň. Ony çykaryp bolýan bolsa, getirip bolýan bolsa. O konteýner bar diýýär, konteýner bar diýip. Bir konteýner pul. Bu da nädip düşýär? Getirip görýäňmi? Ha, ol falşiwi bolup biler, oň demesi ýok. Men ony garantiýa berip biljek däl-de. Ýöne döwlet howpsuzlyk guramasy diýip bir gurama bar. Şolaň işi. Meň düşünişim şeýle Halmyrat bilmedim. Men indi buny bu temany şu taýda şeýdip ýapaýaly Halmyrat. Aňyrsy aňyrsy hasam hasam bulaşyk öýdýän bu aňyrsy. Bolar Sapar aga. Onda beýleki temalara geçeli. Tema kän. Ha buýur, buýur temaň bolsa aýt Halmyrat. Şol ýene-de şol ýurduň içindäki şol gaçyp aýlanyp eme ýolbaşçylar öz çagalaryny gizleýärler diýip ýene-de habar geldi-de. Biz näme etmeli diýýärler şu ýagdaýda. Biz nädip goranmaly? Aý, adamlar şolaň ýolbaşçylaň gizlenýän ýerinde bularam gidip gizlenmeli. Ýaňky hemmäňiz Pöwrizä çozuň-dan giriň nemesine ketegine şolaň. Ýaňky golod ne týotka diýä ölümem nemedir, ölüm diýlen zat ajal ajal howruna adam üýtgeşik işler ýapyp bilýär-de. O ajal eýýäm içinde. Ol neme buny gizläp saklap bolýan zat däl-de buny. Döwlet gaty uly döwlet diýýär, hökümet. O gaty uly ýalňyşlyk edýär-de. Bu demesi bu zady diňe açyk adamlary bilgilendirip ondan neme edip bolýar-da, adamlary bir tertibe salyp bolýar. Adamlar Bir döwlet bu zatlary regulir edýän bolsa rahat bolýar-da. O dowla düşüp başlamaly-da. Şu şu ýagdaýda halk ine dowla düşüp başlaýar. Eýýäm düşýändirler hem. Ýa dowla düşensoň Düşüp otyrsyň. O ýalňyş hereketler ýapmaly hökman. Bilgisiz bolsa ýalňyş hereket eder. Sen bileňok-a sen. Özüň nädip alyp barmalydygyny bileňok. Nemesini bileňok. Men gaty neme ýaňky orslar ozaboçenny diýýär-de. Halkyň ykbalyndan neme. Ýöne özleri syparyn öýdýärler welin, bular öz çagalaryny bokany bilen, nemedeni bilen bu zatdan bukulyp bolunarok-da. Angela Merkeliň nemesine girip bilýän bolsa, Ak öýe girip bilýän bolsa, Prins Çarlsam tutupdyr eýýäm. Bu şu koronaly adamlaram tutýar. Korona koronany gowy görýän bolmaly-da. Näme? Men Halmyrat şokda diýsegem bolýar-da. Dogrudyr Sapar aga. Şonuň üçin ine gijeler ýatman öz aramyzda şu zatlary maslahat edip otyrys-da, nähili boljak. Bu gaty agyr, göz öňüne getirmegem näme boljagyny Türkmenistanda. Açlyk doly gaplap alypdyr. Maňa gelýän habarlara görä ýaşuly diýýär, bir halta unuň bahasy 300, 350 manat aralygy diýýär-de, onam tapyp bolanok diýýär. Indi şo 300, 350 manady biziň şwed kronamyza geçirýäň bolup, şo pula biz pesinden şol bäş-alty esse gymmat bolýar-da biziň unumyzyň kilesinden hasaplaňda. Ýöne bu Şwesiýada alynýan aýlyk ol Türkmenistanyňkydan hiç bolmanda bir 30 esse ýokarda durdy. Onsoň ol ol açlyk däl-de başga näme? Ýagam baryp ol uçup gidipdir asmana. Ilat iýmäge indi un bilen ýagam tapanok. Ol açlyk däl-de näme onda Sapar aga? Seret ine şu wagt şonalak diýýäňdä şunalak bolsun. Ýa çyndyr sen informasiýa alsaň bu ýalan sözlemäge nemämiz ýoga biziň peýdamyza däl nemämize däl. Ýöne ýene iki aý düşün üç aý düşün bäş aý düşün bu gün ertir ýaňky bir zat bitip nemedenoga. Sen ýerem bereňok o taýda pagta ekdirip ýör. Biz şo ýeri ber wagt bakan tomsuň orta arasynda köp zady ekibem bolanok ol eýýäm giç bolýar. Ony şu wagt wagt ýitirmän şu wagt etmeli. Ne köp awialiniýalar iýula çenli awialiniýalaryny ýapyp ýörler-de. Dogry. Owa. Serhedem şolar ýaly. Entäk ol iýulda-da durjakmy, ýene daňyryk süýşürjekmi, olaram belli däl-de. Onuň pagalon gaty uly açlyk başlar. O daşyndan geljek zat ýok, sebäbi her kimiň özüne gerek. Ola bir puluň bolanda-da bermezler. Ýöne seň ýeriň bar, suwuň bar. Pagtaňy sen nämä ýaratjak? Maska da neme edip bileňzok. Ine bir topar tekstilni fabrik bar-da, şu wagt bolmasa maska, halat öndürip dünýä satyp bilýär-de. Şoňa kelleler işleýän däldir. Ýa pul gazanjak bolsaň şeýdilip edilýär-de. Ondan şo zatlaň bolsa sen iým bilen, ýa-da iýmit bilen e, çalşyp bilersiň. Bu wagt sen puluňy oňa alynjak adam ýok. Men gaty gaty neme diýen Halmyrat. Adamlar şu zatlary gürleşiň, neme etmäň. Siziň öz dogan garyndaşlaryň, ene-atalaryňyzyň. jany. O ýaňky siz o gorkanyň bilen gorky sizi hiç zatdan halas etmez. Naçar gelmez. Sen gorksaňam alyp gidýär, gorkmasaňam alyp gidýär. Iň soňy ölüm diýlen zat mundan gaçyryp gutulyp bolnanok, gorkubam ýeňledip bolanok. Gorkdugyňça ýagdaýyň erbetleşýär. Arkaýyn gürläň, neme ediň, hiç neme etmäň, o bu zatlar gorkulyp ýeňiljek zat däldir. Onuň ikimiz baryp düzetip bilmeris, bu halkyň özi düzetmeli. Şo taýda demokratiýa guraňda-da halkyň özi işläp, özi gazanyp, özi neme etmeli. O ýeriňize Halmyrat işläp bermesi mümkin däl. Ýa Welmyradyň. Näme düşünjäm şeýleräk Halmyrat bilmem. Şonuň üçin şu taýda iň wajyp zat şol ýurduň daşyndaky bizi arkaýyn diňläp bilýän türkmen oglanlar, gyzlar öz öýlerine, ene-atalaryna jaň edip aýtmaly-la, olar IMO-da gatnaşygy bardy. Gyssagly ýagdaýda şo pagtaň ýerine öz iýjek zatlaryňyzy ekiň, sebäp güýz açlyk gelýär, bu açlykdan ondan kim çykjak, eger iýere zady bolmasa. Ol hökümet gaçyp gidermi ýa öz-özüni izolirde edip saklarmy, şem olar özüne iýmäge çörek tapjak, ýöne halk nädip açlykdan çykmaly? Koronawirus bir ýandan, açlyk beýleki bir tarapyndan. Şonuň üçin her bir adamdan haýyş, öýüňize jaň ediň-de, aýdyň ene-atalaryňyza, obadakylara. Goý, gök-ak gerek-ýarak zat eksinler, mal köpeltsinler. Sebäp şu zatlar bilen şu gyşy öňümizde açlyk başga zatlar bilen mümkin däl. Sapar aga eşitýäňmi meni? Men şu wagt eşitýän, arasynda sesiň kesildi-de. Halmyrat, Aý bolýa siz aýdyberiň. 15-20 gün gijä galsalar ekin ekme mümkinçiligem bolanok. Öňünde-de tomus yssy, jokram yssy-da sen näme ekeňde-de bitjek zat ýok. Onnoň şu ýaňky gyşa zada konserwir edilýär, toşap, sök, odur-budur, şo zatlaryňda-da mäkäm bolmaly-da, şo zatlara-da bir döredijilikli bir ýaradyjy neme kelle bilen girişmeli-de. Gyşyňda-da bolar ýaly kaky-söki, öýlekisi-beýlekisi bilen warenýesi, tomady, pastasy, ýagny duzly kelemi, käşiri bilen. Şo zatlary düşünibräk hereket edilse, buny alyp çykyp bor bu zatdan. Ýöne buny döwlet telewizordan regulir edip berse, halka hasam bilgi berse, düşünje berse, tohumyna, zadyna bir kömek etse, bir ýerde bar bolsa, getirip bolýan ýagdaýy bolsa neme. Bu zatlaryň hemmesiniň guramaçylygy bar, Halmyrat. Ol ýer sürensoňam tohum diýlen bir zat bar-da. Onam bolsa ekersiň, bolmasa ekmersiň. Ine pagtanam ekmeli däl demeleriň sebäpleri gaty kändir. Näçe ýyldan bäri tehniski pagta ekilýändir. Tehniski pagta. Biziň seleksiýalaryň hemmejesi garry, olar eýýäm sandan çykan, bizde semennoý neme ýokdur eýýäm ýyllar bäri men yzarlap gelýän-dä bu zatlary. Onda o tehniski pagtany hem ekip, ondanam hasyl aljak bolmaň bir samsyklykdyr. Ol onda-da ekdirýärler, sebäbi ekdirýänleriň sebäbi ne öňki peredaçamyzda aýtdyk. Ýagny tekstil fabrikleri hemmesi bularyň ýegenleriniň ellerinde eken. Ana hem o taýdan urýarlar, hem bu taýdan urýar, bu halkyň urulmaýan ýeri ýok eken. Ýöne şeýt seret, o entägem biz bir 5 prosendi, 10 prosendini bilip gürleýäs-de. E, içinde däl, neme däl, ýöne şeýle daşyndan. Alýan bilgilerimize görä näme edýär. Ol ýaşar ýalak ýurdam däl, durar ýalak ýurdam däl bolýar-da. Nämä gelende şeýle bolmaly. Bulaň hökümet boldugy däl bu, beýle hökümet ýaşamasy mümkin däl. O adamlar owo gorkuzyp, tutduryp 5 gün saklarsyň. Ine propaganda üçin hem ýaňky elektron söwdasyny açdyk, zat etdik diýip ýör demek. Ýaňy diňledim-de. Ýaňky köwşüňi çykaryp, tapkaňy çykaryp, telewizor döwäýesiň gelýär-de. Owa sen şäherde internet barmyşyn, mysal üçin-de. O-da hemme kişä neme däldir, dostupny däldir welin. Oba ýerlerini nätjek? 56 prosent, 60 prosenti oba ýeri. Olar halk dälmi? Bu güne çenli näme üçin geçirmediň sen bu zatlary? Sorag üstüne sorag Halmyrat. Ne Gurbangeldi abanam neme abo abone bolup jogap berer de. Gurbanguly jogap beräý ne nemetden indi Halmyratdan çekinme utanma nemetme. Arkaýyn seň bilen gürleşip biler. Menem gürleşerin neme. Ýöne iň soňy soňunda ýakyljagyňy bilgin. Gürleşseň gürleş bolýun ýöne bu zatlar bu halky beýdip sen aman sypar öýtme. O Türkmenistany şular ýaly adatdan daşary bir şert bilen şu döwleti täzelemeseň, bular ýöne aýryp, basyp nemedeniň bilen bu döwlet düzelmez. Bular diňe ýaňky orta üýşürip, ýakyp, ondan şo töwereklerde Gollandiýa ýalak bolýar şu taý. Ol şondan soň bolup biler. Şoňa çenli ýaňky ogluny konstitusiýa eýle bolsun, beýle bolsun, how nähilek bolanda-da şo taýdaky nemäň köküni gazap gutaryp neme etmeseň, konstitusiýadan kagyz bolsun, pul ýalak bolsun. Meň düşünjäm şeýle Halmyrat, men ters düşünýän bolmagym mümkin ol ýöne. Men şu ýaňky neme soraglaryň içine girýän welin bu problemasy azalanokdan gaýtam köpelýär, bu içinden çykyp bolanok. Maňa ýöne öz geçmişiňi gürrüň ber diýip çagyrdyň bu neme peredaçalara. Biz indi şu wagt nämäň gürrüňini edip otyrys? Biz geçmişimizden hem geçdik, taryhymyzdan hem geçdik. Gowy. Dogry Sapar aga, bi menem şeýle pikir bilen bir şol nesilleň arasynda üzülen aragatnaşygy şol geçmişi gürrüň bermek bilen dikeldilermikä diýýärdim wol, ine görseň indi indi bu günki gün indi bütin halk döwlet gorkyň gyrasynda dur. Bagyşla Sapar abi. Ýöne telefonum rygyllap gowy sakladanak. Görünýärmi özüňiz? Görünýär, görünýär. Halmyrat men öwredeýin ony. Ýa tualetny kagyzyň nemesi bardyr, ýa içindäki trubkasy bardyr. Gaty karton. Hawa. Şo kartonyň iki gapdaldan kes şeýtlänin, ondan telefonyň şo taýda goýsaň durýandyr. Aha. Bolar, indi indiki sapar şony şeýdäýeris. Ýa men muny alyp ýa beýleki uly kompýuteriň öňünde goýýan-da kiçi telefony. Olam şo aňyrdan telefony gelip dur, züm şo zyňyrdysyna bir süýşüp, süýşüp ahyr soň ýykylýar. Bolýar, indi diýjek bolýan zadym şol sapara indi görýäňmi, men şol başda dogrudanam ikimiz diňe şol taryhy gürrüňler bolan geçeni aýdyp bersek ýaşlar düşüner diýip otyrdyk-da. Indi bolsa döwletiň, halkyň ýagdaýy şu derejä geldi weli, biz indi öz-özünden geçdik şu mesele. Sebäp janagyryly mesele bolup durdy. Onuň üstünden senem böküp geçip biljek däl, menem böküp geçip biljek däl. Ony etsek onda biz onda nähili adam boljak. Şonuň üçin aga ine ýagdaý şu. Aňyrdaky halk ine koronawirus bilen gapla işsizlik bilen baglanyp oty. Ýurduň daşyndaky indi türke çykanlaram bularam indi işsiz galdy. Gutardy indi. Öňümizdäki hepdeden başlap hiç kim işsiz. Türkiýedäki işläp ýören ähli biziň türkmenistanlymyz işsiz. Indi bular näme etmeli? Nädip ýaşamaly? Türk hökümedem aýtdy. Indi bularyň ýemesi wizasy uzalmaýar. Yzyna baranda nirä barmaly bolar? Gerek bolar bara. Köküne çykjakmy? Öňki ajyň üstüne bu açlary aljakmy? Ine, mesele şonda Sapar aga. Ine, Halmyrat, men bir informasiýa gözläp, ýaňky Hronika Türkmenistanyň nemesine girdim-de. Şo taýda Amerikan posolstwosynyň ilçisi bar. Familiýasy Meredow. Aýaly bilen suraty bar, zady bar. Hawa. Ol ilçi biznes bilen meşgul bolma mümkinçiligi bolmaly däldir kanun boýunça-da. Ana 6 millionmy nämemi nedwižimost satyn alypdyr diýip nemeleri bar-da. Ol nädip gazanýar? Hı? Ýoldaş Meredow. Ine, ýaňky türkkäň nemesinde-de oňkuda alty bolsa, oňkuda 26 altydyr. Sebäbi tüjäri gatnaşyk kän-dä nemede, türkler bilen nemäň arasynda. Ine, Türkiýedäki galanlar posolstwa baryň, ýakasyndan tutuň ýaňky ilçi. Bolmasa öýüne gidip ýaşaň şoň öýünde. Posolstwaň içinde ýaşaň. Oň başga nemesi ýokdur. Size hemaýat etme şolar. Konsul bardyr. Gapysyny döwüňden giriň içine. Siziň territoriýaňyzdyr. Ilçiň territoriýasy döwletiň territoriýasydyr. Siz öz watanyňyza giren ýalak giriň içine. Şolaram siziň ähli çykdajylaryňyzy garşylasyn. Başga demesi ýokdur. Hossar çykmaýan bolsa şeýtmeli. Meň teklibim şonda-la. Her ýerde çözüm tapmaly-la. Ine çözüliş. Şeýdiberseňiz başga beýleki döwletlerde-de bolşy. Pasolyny çykaryň ýakasyndan tutuňdan zyň daşarykdan içine giriňden şo taýda ýaşaň. Ol size sakçylyk etsin. O adam diline düşüp neme etmeýän bolsa. Öýündenem şolaň çagalaryny çykaryňdan içine giriňden şo taýda ýaşaň. Muň başga çözübi ýokdur. Bu şeýleräk çözmeli. Türkmen näme alşyňa görä berşim diýilýär-de. Halmyrat, ine meňki partizan çözüm bolýar-da. Adalatly çözüm, partizan çözümi däl. Borjuny ýerine ýetirmeýän bolsa, şeýle bolmaly. Ol Türkmenistanyň territoriýasydyr. Ýa nirde bolanda-da ilçiň nemesi Türkmenistanyň territoriýasydyr. Olaram jogapkärdir siz üçin, siziň bolýan nemeleriňiz. Ol telefon edip ol alanok, nemedenok diýme, gapynyň öňünden giriň, warata bolsa waratasyny ýykyň. Siz az öljekmi o taýda bir topar adam. Aeroportlarda zatda suratlaryny neme edip görkezýärler welin perişan Halmyrat. Ýöne sereder ýalagam däl. Ony halk şeýtsin. Ýa diňleýänler bardyr. Ine şu çykalgadyr. Ondan Stambulda ýaňky o tüpeňiň ofisi bardyr. Oň gapysynyň öňünden içine giriňde şo taýda ýaşaň. Çünki gysybam ähli harajatlaryňy şolara göterdim. Bolmasa-da tüpeň nähili işleýänini görkeziň-de, tüpeň nähili bolýanyny. Ine, meň teklibim şonda alakaly, brat. Onda näme, şu, şu ýene teklip bilenem şu günki gepleşigimizi tamamlaýlyk, goý adamlar özüne gerek netijäni çykarsyn Sapar aga, nähili görýäň? Şeý, şeý, şeýle bolmaly Halmyrat, başga men A men o terrorist da men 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 çözümden şolar ýalam çözüm bolup bilýär de bizde. Iň soň adyny göterip ýörün şular ýalak teklip berdim. Bize ýakşy gelişmem dur diýen ýalak. Ýöne çözümdir başga adamlar ölenden gowudyr bu zatlar. Ýok dogry elbetde adamlar aç ölmeli diýen kanun ýok ol ilçi şo taýda goýulan şo halkyň ýa döwletiň bähbidini goramak üçin ol ilçihanada halkyň pulunyň hasabyna saklanyp otyr döwletiň pulunyň hasabyna ol onuň öz eme şahsy eýeçiligi däl ol döwletiň eýeçiligi halkyňky esasy indi şo zatlara seredilmeýän bolsa halkada ýaşara ýer ýok indi jaý pul tölärede puly ýok onda girmeli bolýada ilçihananyň içine ol dogry pikir. Ýalňyş zat ýok o taýda Sapar aga. Nirä gitsin halk? Halmyrat, çözüp bilmeýän meseläň bolsa baş üstüne neme ediberin men çözüm tapar. Bor Sapar aga onda. Näme onda bu günlükçe gijäň rahat bolsun. Saglykda görşeliň. Sag boluň internet biraz erbet işledi bagyşlarsyňyz meňkä gowy Halmyradyňky erbediräk. Günä Halmyratdyr. Ýo ýekel Meň üstüme ýoklaber. Ýo men ýekelikde çykyş edemde olam bir az ganymat. Ýöne iki bolup garşylyklaýyn çykyş edýäs bolup çekýän bolma çemeli internet. Onsoň bütin Şwesiýa şu mahal görýäňä özüň şo gijelerine şol distans işläp otyrlar. Hawa. Hawa şeýleräk. Ýaňky okuwlaram neme internetiň üstünden berilýär-de şu wagt. Hawa. Adamlaram öýde, hemme garry-gurtularam öýde-de. Bolýar Halmyrat, sag bol. Ildeşler sag boluň. Bolýar.